Türkmenistanda köçe yol howpsuzlygynyň bir aýlygy dowam edýärkä sürüjülere hem piýadalara jerime täze bar bolmak ähtimallygy artýar. Resmiler her ýyl sentýabrda geçirilen bu aksiýanyň yol howpsuzlygyny berkitmäge gönükdirilendigini aýdýarlar. Raýatlar bolsa sentýabry yol polisiýasynyň para möhsümi atlandyrýarlar. Şuňlar Mary welaýatynda yol hereketiniň howpsuzlygy aýt sebäpli görülen çäreleriň çäginde polisiýa işgärleri awtologly şäherlere, şäherçelere we etraplara aýlanýarlar hem yol hereketi düzgünlerini bodonlary gözleýärler. Habarçylarymyzyň maglumatlaryna görä polisiýa şäherleri hususan da piýadalar üçin niýetlenen geçilgesinden geçmediklere garşy çärelerini puhtalandyrypdyr. Ýürüýte ýol geçirgesinden geçmedikleri polisiýa bölümine äkidip 40 manat meşberde jerime salýarlar. Bu çäre adamlaryň ýaşynyň uly ýa-da kiçi bolmagyna garamazdan amala aşyrylýar. Garryja daýdalar we ýaşly adamlar polisiýa bölümine äkidilip jerime tölemege mejbur edilýär. Dip habarçymyz Mardaky ýagdaý barada 11-nji sentýabrda gurrun berdi. Habarçylarymyz bilen gurrundaş bolan yerli ýaşaýjylaryň sözlerine görä polisiýa düzgün bodonlary cezalandyrmak işini berja edýär. Ýaşly adamlaryň ontada mujuýupsyjy pensiýamyz bar. Bize jerime ýazmagyny haýyş etmegine garamaýan polisiýa jerime ýazýar. Şunlar hatda polisiýa bölümlerini kiçik klas okuwçylary hem görse bolýar. Polisiýanyň reýtlerine ulanylýan mikroawtobuslaryň içinde ençeme adamlaryň saklananlygyny synlasa bolýar. Dip habarçymyz aýdýar. Bir enäniň gurrun bermegine görä onuň iki çagatyny köçede taklap polisiýa bölümine eltipdirler. Polisiýa işgäri enä jaň edip çagalarynyň ýörüýte geçilgeden geçmän ýoluň başga bir ýerinden geçenligini aýdypdyr hem her çaga üçin 40 manatdan jerime töläp soň olary alyp gitmegi talap edipdir. Men ol polisiýa işgärine ur diýilse gözüni çykarýarsyňyz. Meniň çagalarym ýerdenlik hem edinmän mektebe ylgap gitdiler. Çagada näme günä bar? Olary düşündirip indi aňyrdan geçiň bärden geçmek bolanok diýseňiz bolmazdymy diýdim. 3-nji we 4-nji klas okuwçy çagalary saklap oturman, olar açdyr, ellerine çörek beriň, howa yssydyr, suw beriň diýip haýyş etdim. Onda ol polisiýa bäri çaýhana ýa-da naharhana däl, bäri polisiýa we düzgün bodonlary tutsaglykda saklaýan ýer diýip jogap berdi. Men sen adamsyň öýdüp diýdim diýip polisiýa işgärine aýtdym. Diýip ene öz çagatyny tutsak eden polisiýa wekili bilen gurrundaşlygynyn mazmunyny paýlaşdy. Bu jananyň sözlerine görä onuň polisiýa wekillerinden çagalaryna rehim etmegi soramagyna işte bolanlygy sebäpli olaryň ýerinden polisiýa baryp bilmeýänligi bilen düşündiripdir. Ol janan fabrikde işleýän ýerinden akşam iş gutarýança gitmegiň gadagandygyny hem aýdypdyr. Men oňa özüňde çagy ýokmy? Men häzir işte başlygymyzdan jogap alyp bilemok. Siz çagalary öýe goýberiň. Men işden çykymda polisiýa bölümine baraýyn. Ine meniň el telefon nomerim sizde bar. Men tölärin jerimeni diýsem, ýok biz sizi habarly etdik. Çagaňyzyň nirededigini aýtdyk. Indim tölek edip soň çagalaryňyzy alyp gidip bilersiňiz diýip aýtdy. Adynyň we iş ýeriniň agdalmazlygyny soran bu ene kärdeşleriniň bir näçesinden haýyş edip çagalaryny polisiýa bölümünden alyp gaýtmagy kynlyk bilen guramalaşdyranlygyny gurrun berdi. Kärdeşlerime ullakan sag bolsun. Polisiýa işgärlerinde bolsa adam kärçilik ýok. Kiçi ýaşly çagalary bir günläp polisiýa bölümünde nädip tutsak edip saklap bolýar. Näme görelde görkezýärler. Çagalarda polisiýa işgärlerine bolan ýigrenç we gorky döreýär. Diýip ene aýdýar. Başga bir ene 2 gün mundan odal okuwçy çagatynyň taksiden düşende düşmeli däl ýerde düşdüň diýip jerimesi de bar bolanlygyny görüň berdi. Polisiýa awtolog sürüjüsine 100 manat jerime ýazypdyr. 7-nji klasda okuyan ogluma bolsa düşmedi ýerde düşdüň diýip jerime ýazjakdygyny aýdyp elindäki barja bolan 10 manat pulny alypdyr. Bermeseň polisiýa bölümine gitjek diýip gorkudylar we elinden ýygyna gaýtmak üçin berilen ýol puluny 10 manatyny alyp galdylar diýip ene görüň berdi. Bu janan öýüniň orta mektepden 7 kilometr uzaklykda ýerleşýänligini we çagatynyň pulu bolman soň piýada ýörep öýüne 2 sagat giç barandygyny görüň berdi. Çagam ýörep gaty ýadapdyr. Hi polisiýa işgäri okuwçy çagany gorkudyp pulny alarmy? Aklyma tygan ok. Men ogluma puly bermeli däl ekeniň diýsem ol meni polisiýa bölümine gitjek diýdiler. Jebiňde näme bolsa çykar diýdiler. Menem 10 manat pulumy çykardym. Olar ana şonyňy ber, onsoň mektebiňe gidiber diýdiler diýip oglum gurrun berdi. Çaga taksiniň düşürmeli ýerini nerden bilsin? Ony sürüjüler hem köplenç bilen ok ýolagçylar nädip bilsin diýip ene gurrun berdi we şunlar çagatynyň okuyan klasynda okuwa barmadyk we polisiýa tarapyndan dürli sebäplere görä saklanan çagalaryň ençemesiniň bolandygyny belledi.
Türkmenistanda köçe ýol howpsuzlygynyň bir aýlygy tutuş aýlap dowam edýär. Hökümet her ýylyň sentýabr aýynda ýol hereketiniň howpsuzlygy ömrümiziň rahatlygy ady bilen eglan edýän bir aýlygynyň ýol howpsuzlygyny berkitmäge gönükdirilendigini habar berýär. Kadatlyk radiosynyň habarçylary bilen gürrüňdeş bolan sürüjüler sentýabr aýynda polisiýanyň bu çäräni jerimeleriniň sanyny we paranyň mukdaryny artdyrmak üçin ulanýanlygyny aýdýarlar. Polisiýanyň sürüjülere hem gözükçülük artýar we taklanýan jerime töleýän sürüjüleriň sany öňküsünden hem köpelýär.